şar günyaly döwrüň rewşin şygary bekim paýgas ummany magtym uly pıragy arzular nesan nesan can watan türkmenistan bekim paýgas ummany magtym uly pıragy arzular nesan nesan can watan türkmenistan bekim paýgas ummany magtym uly pıragy arka dağlı, serdarly watan bagıttan serpayly bekim paýgas ummany magtym uly pıragy bir karar yurt binasy halkyň ruhy penasy baky bagtyň senasy magtym uly pıragy arzular